Ýan habarlardan bellep geçmediýäli Osman imperiýasy tarapyndan mundan 100 ýyl öňgürlen ermenileriň hatyresyna Ermenistanda we dünýäniň beýleki künjeklerinde ýatlama çäreleri geçirilýär. Bu barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde diňläliň. Ermenistanyň paýtagty Yerewanda geçirilen ýetaty dabarada prezident Serge Sarkisyan we käbir dünýä liderleri Ermenistan tarapyndan genosit diýilip atlandyrylýan wakalaryň pidalarynyň ýadygarlygine gul goýdular. Bir asır wagt mundan odal bolan wakalara Türkiýanyň garaýşy we çekeleşikler goňşy ýurtlaryň arasyndaky gatnaşyklary zäherleýär we olaryň beýleki dünýä ýurtlary bilen gatnaşyklaryna täsir ýetirýär. Tutuş dünýä ýaýran Ermeni diasporasynyň ýaşaýan ýurtlarynyň baýdaklaryny tutup duran çağalar Prezident Sarkisyan'ın ýadygarlyga gul goýmagynyň ýygyny aýdym aýtdylar. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin, Fransiýanyň prezidenti François Hollande, Serbiýanyň prezidenti Tomislav Nikolic we Kipriň prezidenti Nikos Anastasiades Ermenistandaky matam çäretine gatnaşan ýokary wedipeli mihmanlaryň arasynda boldy. Men adam gymmatlyklaryna hiç sadyň unudulmajagyna we 100 ýyldan soň biziň tutýan ýatymyza öz goldawyny ýene bir gedek tasdiklamak üçin bu ýere gelenleriň ählisine minnetdarlyk bildirýärin diýip Sarkisyan aýtdy. François Hollande Ermeni dostlaryma halkyňyzyň başdan geçiren betbahtçylyklaryňyzy hiç wagtda ýatdan çykarmajagymyzy aýtmak üçin geldim diýdi. Pidalary ýatlap men başymy egýärin diýip Hollande belledi. Ermenistan bilen ýakyn gatnaşyk saklayan we bu kiçi postsovet ýurduna uly täsir bolan ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin adamlaryň köpçülikliğin gyrylmagyny hiç sadyň aklap bilmejegini belledi we ortiýetlileriň hem Ermeni halky bilen bilelikde matam tutýanlygyny aýtdy. Мы всегда считали, что массовому убийству людей нет и не может быть никаких оправданий. Birleşen Ştatlaryň Maliýe sekretary Jakob Lew Amerikan delegasiýasyna baş tutanlyk etdi. Stambolda Türkiýanyň Ýewropa bileşigine degişli meseleler boýunça ministri Volkan Bozkir'in gatnaşmagynda Ermeni patriarhatynda matam çäresiniň geçirilmegine hem garaşylýar. Ermenileriň uly diasporasynyň matam çäreleri dünýäniň dürli şäherlerinde şol sanda Los Angeles'te we Paris'de geçirildi. Matam çäreleri Türkiýanyň we halkara jemgyýetçiliginiň arasynda bir hepdeden gowrak dowam eden çekeleşikleriň ýygyny geçirildi. Birinji jahan uruşynyň dowamında 1,5 million Ermeniniň Osman türkleri tarapyndan gyrylmagy we deportasiýa edilmegi dünýäniň 20den gowrak ýurdaş bolsanda Ortiýet we Fransiýa tarapyndan genosit hökmünde ikrar edildi. Türkiýe has az sanly Ermeniniň gyrylanlygyny we olaryň Osman imperiýasynyň hristianlary gyrmak boýunça planlaşdyran çäretiniň pidaty bolman grajdan uruşynyň pidaty bolanlygyny aýdýar. Ermenileriň Apostolik kilisesi 23 aprelde geçiren dini ibadatında pidalary ebedileşdirdi. Ermeni kilisesi 400 ýylyň dowamında ilkinji gedek ebedileşdirmek boýunça çäre geçirdi. 23 apreliň akşamy Germaniýanyň prezidenti Joachim Gauck gyrgynçylygy genosit hökmünde häsiýetlendirdi. Gauck Berlinde eden çykyşynda Ermenileriň ykbaly köpçülikliğin gyrgynçylyklaryň, etnik arasylaýyşlaryň, deportasiýalaryň we genosidiň taryhynda mysal bolup durýar diýdi. Das Schicksal der Armenier steht beispielhaft für die Geschichte der Massenvernichtung. Gauck Germaniýanyň ermenileriň genosidi üçin günäniň bir bölegini öz üstüne almalydygyny sebäbi birinji jahan uruşynda Türkiýanyň ýarany hökmünde Germaniýanyň harby geňeşçileriniň hem bu mesele barada habarly bolup baş goşanlygyny aýtdy. Onuň bu kommentariýalary Germaniýanyň parlamenti Bundestagyň 1915-nji ýylyň gyrgynçylygy meselesi boýunça 24 aprelde maslahat geçirmäge taýýarlyk gören wagtyna gabat geldi. 22 aprelde Türkiýe Awstriýadaky öz elçisini ýygyna çağırdy. Bu ýurdun parlamentindäki partiýalar Ermenileriň gyrgynçylygyny genosit hökmünde häsiýetlendirýän bilelikdäki deklarasiýany kabul etdi. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny diňlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde diňläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny diňlemäge çagyrýarys.
Habarlar günnälik gepleşigimizde Türkmenowan serhediniň golaýyna bolup geçýän wakalary değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Owensanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän marça etrafyndaky ýüzlerçe ýaşaýjynyň şol sanda garry eneleriň, çağlaryň we dinanlaryň söwüşçüleriň hüjümlerinden gaçyp Türkmenowan serhedindäki territoriýa baryp ýerleşenine bir hepde oloý wagt boldy. Ýaşaýjylaryň baryp ýerleşen sewitiniň bir tarapyny Türkmenistanyň territoriýasy gurşap alsa, galan taraplary söwüşçüleriň hüjümleri amala aşyrýan sewitler bilen aýlanandyr. Bu sewite baryp ýerleşen ýaşaýjylaryň käbirleri territoriýada gysgaly saglyk bejerikine mätäç näsaglaryň, yaralananlaryň bardygyny aýdyp, ilatyň azyk ýetmezçiliginden ejir çekýändigini hemde medisina serişdelerini we galma üçin howpsuz territoriýa zerurlyk duýandygyny belleýärler. Kärdeşim Muhammed Tahir bir hepde golaý wagt bäri Türkmenowan serhedinde ýaşaýan etnik türkmenleriň käbirleri bilen söhbetdeş boldy. Siz agam uzun bilen özüňizi tanıtsaňyz? Men Marçakdan Hamid bolmaly. Hamid aga, siz şu wagt nerede? Şu wagt men mana şol mazir bolup çykan komlaryň ýanyna gelipdim. Portofar adam mana şu ursda mazir boldylar, ýoklamada deranyň gyrasynda otylar, maýda, çüýde hemmesi takriban 1000 adam gowrak bady söýüp otyr, hiç ýerden kömek ýeri çärem ýok, bundan söýüp otylar. Mana ýaly bolsa hemmesi baş ýerde ana şulan ýerler şu wagt. Näçe wagt boldy adamlaryň o tak baranna? Nişun 5 gün bolo. Bular amana şundan 5 günden beri hiç yerden hiç saat yok. Obadan gelip bunu oklaşırdı yatıylar. Ağaç, tutuz, mana öllerine saval ettik diyeceğim. Mana şerde garrıma amalımızdan maydalar ama hem şerde da hem de zoran diyeceğim yanımızda mana şu. Hani beran yanınızda başka kim var? Var mana. Salam aleykum. Dayda salam aleykum. Wa aleykum assalam. Dayda nähil ýagdaýyňyz, gün güzaraňyz nähili? Ýagdaýymyz Hudaý sorasyna inim. Ayağda yok, ne yer var, ne içer var, mana gelinler, çeçepeşler, mana harızlar, mana o kapırın götünü dıklı otur. Şimdi bir hiç yerden ne bir kömek var, ne bir hayrı sababat var, barlar, yer ayt garibin canı ayt doğan. Bir çay çöreňiz barmy, siz näme bitýäňiz ýerde? Näme ýanjak, inim, çayım içemizak, şu deyran bulanyk suw bilen gatygy baba bir musulman çeçepeşini alyp berýär. Sizin bir ýylyň ahary ýeriniňizde näçe gün boldy? 5 gün. Ana çokun 6-njy gün. Näme ýaňyz daýda o ýerde bir ýerýän zadyňyz barmy soňunda? Suwa diýil derýadan alýaňyz, iýjekläriňiz? Zat ýok, yer gaty asman rahat, zat ýok, Hudaýdan nasıl zat ýok. Nerede ýatyp turýaňyz daýda o ýerde? Mana deýrägara bilen käme şu deýrägara ortada otyp baksa ýeri bolsa gurşmany derbederlik bolan. Sag boluň daýda. Alo. Amida başga da barmy töwreňizde adam ýa Hudaýda bilen gepleşdik? Mana şeýle bular mana şu wagtda tuzulup gepler guruna bolýanda köp dasmy doğru mana maýda şeýde köp ýaman köp bular. Şeýde 1000 ýaşardan köp bolmalar ýa-da ýöne çantyrak bolmaly ýetiştirmägeňiz. Bular şu wagt beýki awhalçyň bolan bulan da 5 günden beri ministrliğe yapar var, ne bir jay var, şunlar bir meydanda ýatylar ki çantyrak şu kömegi ýetiştirmägeňiz bolýar. Bu araňyzda keselli, ýaraly adamlar barmy? Yaralı kezellik köp çağalar meşguletinden içki bu yine bir kezelleri yolup köp aramızda kezelim köp o nazarlarım köp. Mana geplerin sayıları doğran kezelim. Doğancığım ölüyümüz ortalığa yetirdin mana kötümsüz anı var. Yemen diydine deyran diydine yöndük. Bizlerde kud aytma. Zaten doğancığım gayrat edin. Anladım bir korkun bir gayrat edin. 2000-3000 har zar derveder. Düştüm mi baksa zatı oğullarda doğancığım. Gayrat edin doğancığım bizlere bir kelime koy ahi. O zaman dindik kesmişi Türkmen ağa yana ana şu derbederlik şunun üstünden. Namana çay var, bazen ana 5-6 günden arasını görürüz o. Çağalar elip yatıyı kısıp yatıyı elip yatıyı ağam. Sorama görsanız nefsin canınız ağrar, önünüz ağlarsınız. Da ahtyklaňyzdan barmy daýdy? Ahtagym mana çowlagym diýerler beter kuraddaşymda mana hemme ezizlerim garawaty. Hudaýa bizlere bir hoş habar bermek, bir çetden Allah diýerim kabir musulman kelime boy taplyp. Hamida, siz Türkmenistana zada yüz tuttuňyzmy bir aňryk biz az wagtdan motor pena beräýär ýa-da kömek sorap zat yüz tutuldymy Türkmenistana? Hawa Türkmenistana da maýtdyk, olara da mana billahi Türkmenistana da maýtdyk hawa.
Olara mana bizden bir yukarıdan çözülmese deyip yanımızdaki serhadi yoldaşlar bilen gururmasak, onlara şu yukarıdan çözülmese biz hiç sayılıp bilmez. Yukarıya kadar bizler neyme tekniği yetireli onunla bir temasımız yok. Olan bir tünümlenti bilen sonundan hayatı dostları lazım. Yol üstünden o konak derdeler masad bir rakam şuma batılamalı. Şu mutluluğa gelemedi bakşerden imkanat yok. Haçan duştunuz olar bilen? Kim bilen duştunuz? Olarlar mesela değersin bunun avval bir şifrelerde açtık olar billere mana yok oldu zaten yok şeyler yok biller dersimiz bir kere böyle bir şey dedi. Hiç tatkamakla olardan hiç billerine görüşüp akımda ortamda hiç sadece 1 kilometre ortamda ol diren oyunda biller arasında ofisler hiç tatkamakla. Endi sizin iziňize öz owaňyza gaýtmak mümkinçiligiňiz nähili häzir? Nämeden hawatyr edýäňiz? Aram del mana şu wagt hiç aramlyk yok. Urus falan yok. Nädip gelen ovamyz hiç şaramyz yok. Geldiler nerede işlerimizde ulukan salalar atılan şoňun tekneýleri göçmedikler. Bu şolaryň biz aýryp bilen adamymyz yok. Şoňa türüm geldilermi? Uruş henizem dowam edýärmi ýoksa uruş gutardymy? Uruş gutardy. Yani bizim işlerimizde şolar düşen oklar düşen şoňa türüm hiç bir şarafy yok. Şoňa aýryp gelýän jaýlarymyza gelsek. Gaýrat edin bu arýaly bolsa bir köşeden işi Türkmen şeýerde ýaman bir kulasan hiç taraftan bile eğer komak yok hiç vakti bildirmeniz näçe vakt hukumatın yanında yaşap hukumat bize bir zat komak eden hukumat hiç tarafından komak eden hukumatın zat bile yok. Kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Türkmen resmileri Marçak owasyna söwüşçüleriň hüjüm etmegi netijesinde Türkmenowan terhedine gaçyp yerleşen etniki owan türkmenler barada henide çenli hiç ýyly reaksiýa bildirmeýär. Eýse Türkmenistan özüniň Owanstan bilen terhedine söwüşçülerden gaçyp baran etniki owan türkmenlerine pena bermelimi? Azatlyk radiosu bu soraw öz okuyjylaryna berdi. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumaty. Türkmenistan özünün Owganistan bilen terhedine jeňçilerden gaçyp gelen etniki owan türkmenlerine pena bermelimi? Öz gapylaryny açmalymy? diyen soruq Azatlyk radiosynyň okuyjylarynyň arasynda dürli pikirleri, jedelleri döretdi. Gürüňi gidýän soruga jogaplar esasan howa we ýok diýen manydaky iki tane garşylykly topara bölünse-de okuyjylaryň öz pikirlerini tasdiklamak üçin getirýän delilleri biri-birinden düýpli tapawutlanýar. Azatlyk radiosynyň azathabar.com saýtyna gelen tesvirleriň birinde özüni hekim ağa diýip tanadan okuyjylarymyzyň biri. Owan türkmenleri biziň doganlarymyzdyr. Olary gucak açyp garşylamak gerek. Olar bize düşman däldirler, diýdi. Facebook sosial ulgamynda Abdulmanan, Abdulbasit Bayramogly, Merem Ýyldydýal okuyjylarymyz iki ýurduň ary çäginde galan marçaklaryň etniki türkmenlerdigini, sol sebäpli Türkmenistanyň olary goldaw bermelidigini nyktaýarlar. Azatlygyň Begenç Bäşimow atly okuyjysy hem öz gezeginde söwüşçülerden gaçyp Türkmenistanyň serhet ýakasyna gelen owan türkmenlerini süýtdeş doganlarym diýip atlandyryp Aşgabatyň olary ýurda almalydygyny öňe sürýär. Agdalan diskussiýa boýunça Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlaryna gelen tesvirlerde serhet ýakasyna gelen etnik türkmenleriň Türkmenistana asla salynmaly däldigini, ýagdaýlaryň hem köpdigini aýtmaly. Şeýle pikirleriň hatda agdyklyk edýändigini görse bolýar. Özüniň politologdygyny aýdýan Mähri Merw atly okuyjymyz gürrüňi gidýän ýagdaýlaryň gynandyrjydygyny, ýöne olaryň Türkmenistanyň çägine salynmagyna garşydygyny aýdyp öz pikirini şeýle delillendiripdir. Olar näçe etnik türkmen bolsalarym, olar bizden biraz ütgöşük, Owganistanyň medeniýeti bilen ösen adamlar. Mähri Merw özüniň başga bir tesvirinde Owan türkmenleri biziň isimizi görür, esasan din tarapyndan diýip öz howatyrlanmalarynyň sebäbini düşündiripdir. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky forumunda Gurbaniyat atly okuyjy bolsa, Owan türkmenlerini gelmeşikler diýip atlandyryp, olaryň arasynda içalylaryň bolmagynyň mümkindiginden aladalanýar. Facebook'ta İsmannur Kartaliçe Aydın diýen okuyjymyz näçe az adam bolsa, şonçada dem almak aňsat bolar diýip Owany türkmenleriň ýurda eltilmeli däldigini ýazypdyr. Owan türkmenleriniň Türkmenistana salynmaly däldigini aýdýanlara garşy çykanlar hem bar. Geldimurat Habibullayew, şolaryň ýagdaýynda özüňizi goýup görseňiz, jogabyň özü gelerdi diýip öz sözüni köp nokat bilen jemläpdir.
Okuyjylaryň käbirleri Aşgabatyň Türkmenistandan hara ýitirilip Serhet ýakasyna gelen Owganystany türkmenlere pena berere ýagdaýynyň ýokdugyny nyktaýarlar. Nadia atly okuyjy türkmen halky aç, şol sebäpden hem hatda bir näçe 100 kilometr aralykdaky özü ýaly türkmene hem kapysyny açasy gelmeýär. Ol sözüni dowam etdirip, biziň halkymyz öwrenmeli. İlki bilen adam bolmagy öwrenmeli. Beýlik adamyň nämeleri başdan geçirýändigini duýmagy öwrenmeli, diýip teswirini jemleýär. Sözümüzi jemläp aýtsak, agzalyan bu teswirleriň hiç biri gozulýan mesele boýunça Azatlyk radiosynyň öz resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Ýa hem beläp geçmediýäli Türkmen hökümeti söýüşçüleriň hüjümlerinden gaçyp Türkmenowan serhedine yerleşen etnik Owan türkmenleri hakda henide çenli reaksiýa bildirmeýär. Azatlyk radiosu bu barada pikir araşlaryny bilmek üçin Türkmen hökümetiniň öňkü agzasy, häzirki Türkmen oppozisiýasynyň liderlerinden Hudaýberdi Orazow bilen söhbetleşýärler. Ol Türkmen hökümetiniň bu mesele babatda alyp barýan siýasatyny tanqid edýär. Hudaýberdi ine habarlardan ma'lum bolýaly, marşakly türkmenler uruş gowa derarly jeňçileriň hüjümi derarly kyn ýagdaýa düşüp Türkmenistan bilen serhede gaçyp atypdyrlar, öldürem her çağal çuwal kyn ýagdaýda. Emma Türkmenistan bu ýagdaýa hiç bir reaksiýa bildirmeýär. Eýsem öňkü hökümet agdasy hökmünni, her oppozisioner hökmünni siziň reaksiýaňyz nähili? Şu ýagdaýda şol adamlar meselesinde Türkmenistan nähili hereket etmeli? Doğrudan oldu yani ihtiyaç o şongalyağdın barlarını gıynayas o ikinciden olsa o haysida bir yurt bolsa da Türkmenistan olsun belki yurt bolsun o halkara o tertip düzgün boyunca var ha şongar bir çıkınsız yağda dörese hökmeni şu elinden gelen işler etmeli yöne şolara bir yenilik öğretmeli şu adamları şu çıkınsız yağdan çıkar yerde soğunmasa o halkara tertip düzgün boyunca başka çıkarga bolmadık yağdaydı da ol öz serhedini açıp şu adamları koyuverip şöyle hem taraflayın kömek verip şu yağda bir boğulaşınca karışmalı şöydüm şu kömek saklamalı şu adamları haysi bir yurt olsa da son ikinciden o neyle olundu da olur öz Türkmenimiz da şu şunlar kıyın yağda satasın son için ondan beter bir uyut da eğer de yardımızda olsa olur şu 94-nji ýyllarda şunlar bir ýene şu Taliban tarapdan gowulan şu serhede bir topar türkmenleri getirilende şonda da şu Niýazow diýip türkmenleri Türkmenistan maskar etdi şu okutustan bolup da şonlar ýagdaý döretmeliler şu hökmany Türkmenistan içinde Türkmenistan bir ulukun avray bolardy dünýä ýüzünde de Türkmenlerin arasında da Türkmenistan hökümetine bir ulukun avray bolardy da o şöýdülse. Inni Hudaýberdi bu Türkmenistanyň bir taraplyk statusy şeýle bozgunlara kömek etmäge päsgelçilik bolup bilermi ýa-da şulurda bir kynçylyk töredip bilermi psikologik ýa-da beýleki bir nukdaýnalardan? Yok. Ol eger de yurt bir taraf bolsa da eger de şu bir ýadymyzda bolsa ine tarihten alyp görseňiz da şunlar ýagdaýlar dürende de esasy şu bir taraf neutral döwletler şolara şu ünüm bildirýärler. Şolardan kömek sorýarlar hemme ýurtda. Şoň üçin eger de yurt bir taraf bolsa o birinji ýerde şoňa ýerlerde ýa kömekleşik bolmaly. Haýsy da eger de kim bolundy da öz türkmen bolman başga bir milletler bolundy da ol hökmani. Hökmen çok kömek bolmaly. Hudaýberdi Oraz Watan Syýasy Jemgyýetçilik Hereketiniň başlygy gepleşigimizde gatnaşyp berim urduňyz üçin köp sag bolun. Bolýar, sag bolun. Kardeşim Ýowşan Anwarwanyň geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir araýşlaryňyzy we belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55. Jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Türkmenistanda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýeşenwesinde bellenip geçilen Ahalteke gününiň öňýände, ýagny 23 aprelde Aşgabatda Ahalteke atlaryna bagyşlanan 5-nji halkara konferensiýasy geçirildi. Emma ýerli synçy ýurtda Ahalteke atlary barada halkara konferensiýalar geçirilýän mahaly beýleki bir meşhur türkmen atlaryna, ýagny ýumut atlaryna az üns berilýändigini aýdýar. Aşgabatly ýadyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bu barada kardeşim gödele görüň berdi. Häzirki wagtda dünýäde
resmi derejede ikrar edilen 300-den gowrak at tohumynyň bardygy aýdylýar. Şolardan ikisi türkmen atlaryna degişli. Aman radaga olar haýsy at tohumlary, şolar barada görüň bereýtiňiz. Dünýäde ilim barlygynyň gelen netijesi şeýle 350 at tohum bar. Şolardan ikisi türkmen at tohumy, ýomut we ahalteka at tohumlary. Ahalteka atlar owadan atlar, ýakyn aralygy ýagny 3 kilometre selli aralyga sapmakda olaryň deňi taýy ýok. Ýomut atlar da owadan atlar. Ýöne olar fegoş ýörüş atlary, olar 10-12 kilometre aralyga sapmakda şöhrat gazanan medewler. Türkmenler atababa bir iki at tohumny deň moýsanypdyr, deň ullanypdyr. Meselem 45-nji ýylyň sentýabryna uruşdaky ýeňişiň hatyrasyna Moskwaň eteginde 500 kilometre at ýarşy geçirilýär. Ýarşda ýomut atlary Parahat 331-nji nomer, Garaguş 285-nji nomer, 1-nji, 2-nji orny eýleýär. Ahaltek atlary Tarlan, Tyllaguş 3-nji, 4-nji orny eýleýär. Meşhur ikisiniň de şöhratiýeti at tohumy. Aman bradaga ahaltek atlary şu günkü Türkmenistanda köp agdalýar, ýomut atlarynyň ýagdaýy nähili? Türkmenistanyň at propagandasy at wagty edilýär. Halkara ilmi konferensiýalary geçirilýär. Ýöne atçylygyň özüni östürmekde juda az iş edilýär. Sebäbi diňe atçylykla wodunna edilýän işler bilen tutuş atçylygy östürüp bolmaýar. Yurtda ýomdatlarynyň tohumyny diketjek bolup edilýän işem ýok. Ýöne Daşoğuz welaýetinde ýomdatlar diýen athanasy onu Mongoliýawlaryny Hytaý alaşalaryny saklap ýomdatlarynyň tohumyny dikeldiren bolanok. Karasun kun Türkmenistanyň ýomdaty bar diýip aýdyp bolanok. Aman bradaga ýomdatlaryna näme boldy? Olaryň taryhyndan gysgaça görüň bereýtiňiz. İkinci Jahan Uruşundan soňra dünýä boýunça atly goşun ýatyrylýar. Segoş atlary şol sanyny ýomdatlarda ete tabşyrylýar. Geçen asyryň 60-njy ýyllarynyň başynda Nikita Khrushchevň siyasat netijesinde etlerde qylýalçylyk, ýagny atçylyk puwdog tas ýok edildi. Türkmenistanyň kolhozlaryň ýylky fermalary, ýagny atçylyk fermalary ýapylyp, ýomdatlarynyň ählisi ýaly ete tabşyryldy. Ahal tekatlarynyň az sanly alınıp galdy. Eger ýomdatlary şu dünýede bar bolsa, onu geçen asyryň 60-njy ýyllarynyň başynda hufeçilikdäki ýomdatlaryny eýleri et kombinatlaryna tabşyrmalyk üçin gizlilikde Köpet Dağı'nın Gunorta Demirgalyk bölegine kowdular. Ine şo ýerlerden 50 ile ýakyn wagt bäri ýabany ýagny öz başyna geçip gören atlar kän olumsyny ýomdatlarda hukman bolaýmaly ýöne kany näde derejede arastalygyny saklap garypdyr. Ine bir sowal atdyna. Şu günkü Türkmenistanda türkmen atlarynyň kulty döredildi. Emma atçylyk halk içinde näde derejede populär we näde derejede el ýeterli? Atçylyk milli waraş bir türkmeniň milli sungaty. Ýaşul neslem ýaşlarym atçylyk bilen gyzyklanatlar gelýärler. Dogrusy käbir hozurluklarda hususiýetlikde atlarym saklanýar ýöne şol atlary saklamagy mümkinçilik öretmekde. Atçynatlar hewesçiň atçynatlar hökümetden, döwletden almaly gollawyň dollarzyda alyp bilen okbiýa bir ikinciden hem ol diňe bir aýlawda bir kustanatyň sapyp barýany görkezeniň bilen ýa-da metbotda telewizionyada atyň suratyny görkezeniň bilen ol atçylygy östürüp bolanok. Halk içinde atçylygyň wagtym ýok. Ýa bolmasa ýurtda juda oňat aýlawlar guruldy. Neşlerin boşluğu, atawa meşgullygyň welaýetlaryň ýaşaýjylarynyň hewesçiň atçynatlaryň hewesiniň öňüne bewet basmalylar şolara gollaw berilmeli. Kardeşim gözelin geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnelik programmamda geçirip oturýas. Gepleşigi Pragada studiodan men Sehra alyp bardym. Saatlar hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynyň aýrylmaň.